Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugünün 2022-nji ýylyň 23-nji awgusty Ala Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigine başlaýar. Görüşüňiz ýaly bu gedeki gepleşik söhbetdeşlik görnüşinde geçecek. Söhbetdeşlige de Türkiýede iş alyp barýan biziň raýat aktivistimiz Dürsultan Tağanow gatnaşýar. Dürsultan, hoş geldiňiz gepleşige. Selamun Aleyküm Allah'ım. Selamun Aleyküm vatandaşlar. Hoş gördük. Sağ olun. Indi Dürsultan şu adamları ýetat gıdıklanları ýanzat şol geçen hepde bolup geçen pajiýaly waka ýagny size şu konsullukda Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugyna edilen hüjüm hem diňe size däl şu siziň ýanyňyz bilen Türkiýeli raýat jemgyýetiniň aktivistleri ýagny insan hukuklaryny goraýjy iki tane aktivist oňdaşyndan jurist bardy, adwokatyňyz bardy. Allah. Şolara da hüjüm edildi. Indi şu işin şu bolan wakaň edil häzirki ýagdaýdaky bu durumy nähili? Şu barada bir nähili işler bir öňe gidýärmi? Türkiýanyň öz habar her işlerimi bilemok ýa beýleki adwokatlarymy, juristlerimi, jurnalistlerimi nähili reaksiýa bildirdiler. Türkiýanyň kanun goraýjy organlar tarapyndan nähili alada bar, reaksiýa bar. Men bu näme üçin soraýan özüm menem gyzyklandyr. Ýa sebäbi bilşiňiz ýaly geçen ýylyň awgust aýynyň birine edil şuňa meňde hüjüm edilenine biziň raýat jemgyýetimiziň aktivistleri ejir çekenlerine şolar gan nökünni şol hiç bir netijesiz gutordy. Şol ýanky şol hüjümi gurnanlara hiç jeda berilmedi, jogapkärçiligi çekilmedi. Türkiýanyň esasy media serişdelerine de çykarylmady, şol atlar telewiziýasynda da gaziýetine de şeýtde de bastyr ýüzsür edilip şol ýapyldy şol iş. Indi şu gedegem şolar ýaly bolarmy diýilen alada bar. Şoňa tinede oturan araýatlarda adamlarda şo barada alada bar. Şolar ýaly hop barmy? Ýene de şonu bastyr ýüzsür etmek hopy barmy? Türkiýanyň Allah'ım ben şunu ya düşündüreyim size. Biz şol günü polisiyadan düşündürüşlerimiz berenden son çıkıp doğru prokuratora gittik ve şu yerde şikayetlerimizi ettik. Yankı men bir neçe ýendeşim, yankı advokat, insan hukuklaryny goraýjy guramaların käbir vekilleri şikayetlerini ettiler. Nähili reaksiýa bar, mediadan gaty reaksiýa aldyk. Ondan soň adam hukuklaryny goraýan guramalar gaty goldaw berdiler. Ondan soň Milliyet, Yeni Şafak, Cumhuriyet ýaly ul gazetler hem yazdı şu barada. Media bir 15-20 gazet yazdı diýseňiz hem bolýa. Ondan başga da vatandaşlarımız hem garaşyp otyr, özümüz hem şu bu netije bolar diýip garaşyp otyrys, elimiz güýçli, şonu aýdyp bilerin elimizde gerekli hemme dokazatylstwalar bar. Göreli Türkiýanyň adalatyna nanýas, inşallah cezasyny çekerler. Indi şol sizi gorap çykyş edýän hemem şo taýda da öýdem ejir çeken şu jurist, adwokat şola minni Türkiýanyň adwokatlar barynyň ýani assosiasiýasynyň agdaty da oňa bu kärdeşleri bar. Men bilişime görä şol kärdeşlere reaksiýa bildiripdir, gakarlandypdyrlar. Şu bolan waka şu öz ýanky kärdeşine şolar ýaly kollegiýasyna bir edilen hüjüm üçin şeýle ýaly gödük daraşylmagyna reaksiýa bildiripdirler. Men bilişime görä şu beýleki adwokatlarym. Indi şolar alada bildirip dursalar belki bir iş şu bökdenip durmadyny bastyr ýüzsür edilmez diýilen umytda ýöne indi şu telewiziýa meselesi bar. Siziň şu agdaýan telewiziýanyň telekanallaryňyz bir gaty bir meşhur telekanallar diýälmi kady? Ýani sebäbine aýdaly Türkmenistanyň öz içinde bir tomoş edilýän Türkiýanyň esasy bir döwlet milli telekanallary bar da. Esasy da şolara çykmagy näme üçin? Şo möhüm. Şu Türkiýanyň için, Türkmenistanyň öz içindäki biziň raýatlarymyz şol atlary görmeli. Şol atlary görseler, şol atlary bu öz gözleri bilen görüp baha berseler, hemem Türkmenistanyň öz hökümetiniň hem ýüzüne batyljak. Şol Türkmenistanyň içinde oturan häkimiýet işgärlerim şonu görjek. Türkiýanyň
şu Türkmenistan'ın içinde tomoş edilýän telekanallarına çykdy. Şuňa ödüm möhüm bolup durýar. Şu derece çıkarmak mümkinmi şunu? Aslında mümkün. Yani birazcık vakt gerek benim fikrimce Alamrat ağa. Öňe bir ay mundan öň hiç ile medyanın hiçbir kanal Türkmenistan barada tek tük yazdı demeseniz hiçbir probleman yazman geldi. Yani sağ olsun egindeşlerimiz yaman köp alad ettiler. Hareket ettiler ve yavaş yavaş yazıp başladılar. Ne aeroport meselesini yazdılar. Ondan sonra käbir kanallarda görkezildi Türkiye'nin içinde. Sonra bu konsülsiyön meselesi yazıldı. Yavaş yavaş alamrada nasip olsa o yere hem çıkarız deyip umid eden sebep bizim aydan zatlarımızın hiçbir yalan değil. Hemmesi hakikat ve nerede şov bilen bağlanışıkla video paylaşılsa vatandaşlarımızdan goldap korkmandırıp öz tesirlerini koyuyorlar. Bize käbir adamlar bizi yalanlayamış da yine şu käbir gramaların adını beresim gelmeye yöne Türkmenistan devleti bilen devlet tarafından kurulan käbir dernekler var. Şolara biz barada näme diýerlermiş bäriniň käbir terroristski nämeleri bar, grupировкалary bar. Bizim lebaply bolanymyz üçin aslında bizim yurdumuzda hiç il problema yok. Diňe bular lebaply bolan üçin ana Türkiýanyň bilmem näme grupasy ýaly diýip tanadýan eken bize ýöne bizim çıkan pres konferensiyalarımız bolsun, eden çıkışlarımız bolsun, şu yere yaman köp san vatandaşımız öz ýagdaýyna aydıp tesvirler koyup şonuň ýalgolda berýärler. Biz yalanlasalar hem o adamlar yalanlap bilmezler. Şoň üçin inşallah olan bir gün bolar diýen umidim bar. Sidi bir Türkmenistanyň içindäki bir kyjyjyk bir azlyk, hemen bir aýdaly bir regionyň aladasyny diýen bir ekstremistik bir topar ýokmy? Nähäsidendirjek bolýarlarmy? Ýa tanatjak bolýan ekenler Türkiýede bize. Indi sesimiz eşitilip başlady. Indi ýene bir gynandyrjy tarapy bar. Şu waka bolanyny, indi şu awgustyň başynda şoň ideýany bilen size esas hücum edenler hemen size bir hili şu vakada bir oyun oynan edip görkezjek olanlarım özlerini opozisiýa wekilleri, Türkmen opozisiýasynyň wekilleri diýip atlandyr. Yani özlerini aktivistler diýip atlandyr. Yani käbir adamlar bolýar. Şu gatyrga inanlar ya. Bundan ozala mine sizin ýygy derler TikTok'da şykyş edip gelýär. Onsuzam şu Türkmenistanyň rejimi tarapyndan hakyna tutulan şu taýda käbir haramzadalar we özlerim görünüp dur. Ýygy derler siz şu TikTok'a çykýaňyz bolýan jestine çykýan adamlar bar-da. Özlerim şu taýda aýagallygyna sizi bir halkyň düşmany, bir ýurda garşy işleýän adam ýaly görkezjek bolýarlar. Şu taýda oturup şolardan men käbirini görkedeýinem. Özlerim şolaram hakyna tutulanyny görünüp dur. Hakyna tutulmasa adam şu size garaşyp sizin etjek çykyşyňa da garaşyp garawullap oturmaz. Şolara ýöregite tagşyrlyk berilenini görünüp dur. Ýöne gowy da sizin tarapdanyz gaty köp soňky wagtlar käwat dinleýän da gaty köp şolar sizi gorýar. Şolar hatda size ýetirmänem gorap bilýär. Indi adamdan tiýmek gözleri açylyp urapdyr. Siz şu zatlary özüňiz üçin edýäňiz. Şu zatlary halk üçin edýäňiz. Sizin goýan meseleňiz halkyň iň agyrly problemleri. Ýurda girip çykmak, öz çağalaňa, öz garnaşlaňa dolanyp bilmek, dolanan soňam ýygyna gaýdyp çykmak meselesi ol iň bir adamlaň bir esasy fundamental hukuklaryň biri. Üstesine pasportyň möhletini uzaltmak, ýa pasport almak, pul çykarmak ýurda pul eritmek, bir şolar ýaly ýöne koýjak zatlar bar-da. Aýdyp bilmek öz pikiriň bolmanyna öz garaýşyňy aýtmak hökümetiň alyp barýan siýasaty barady. Öz ýöne koýjak garaýşyňy aýdyp şoň üçin ejir çekmelidir. Şoň üçin taňa jogap berilmelidir. Olam konstitusiýa tarapyndan garantiýa berilendi, kepil geçirilendi. Indi şu natlary bizim halka da düşündirip gelýär öz tarapymyzdan. Sizem düşündirip gelýär. Inni ýetip başlan ýaly. Köp adamlar inni gollu ýa bizem gollu ýalar. Ýöne şu taýda ýankaýdyşym ýaly bir iki ýaka oturýan bir haramzadalar we garawullap. Şolaň birem soňky wagtlar peýda boldy. Dilber Abalakova diýe. Men şu gyzyň şahsiýeti bilen gyzyklandym da birazajyk. Ina şu gyzy bir ödene şeýle bir timar berip berenje, bir aýnyja bir
bir barly ýeriň şagatygan bildirip dur. Awa bir elini soğuk suwa batyrýan gyýda meňdeşdäl, öýde mene fitness gatnaşan bolup, sportlara baran bolup, eline boks elligini ýen bolup, sport bilen meşgullanyp ýör. Men birazjyk gyzyklanyp gördüm da şu kimka, näme üçin şu giýje güni oturup taňa hüjüm edýär, ýanyna ýene biri bazaryna diýdim, näme diýdim. Ol şolam bir aýal bar, olam otyr, zaryna däm şu ýanyna madam. Zalina, evet, L harfi. Indi men şu gyzyklanyp gördüm, mana şuň atasy barada maglumat tapdym. Önem käbir çeşmeler tasdiklady şuň ýurdun içindäki şuň maşgalatyndan habarly adamlar tasdiklady. Şuň men edil çaklaýşym ýaly şu bir ullokan bir ýanky pullujo çinowlygyň bir çarat bolup çykdy. Bu şuň atasy Muhammed Abalakow, Hoca Muhammedow diýe özde görünne bu işlemedik kär ýok. Bu adam Türkmenistanyň prezidentiniň iş dolandırıcı bolup işleyen 95-nji ýylda ondan öň Türkmenistanyň ykdysadyýet we maliýe ministri bolup işleyen. Ýaňy garaşdyrlygyň başynda soň Türkmenistanyň saglyk ministri bolup işleyen, Türkmenistanyň vice prezidenti bolup işleyen, Türkmenistanyň bilim ministri bolup işleyen, Türkmenistanyň Gazagystanyň adatdan naşary dowlat ýerli ilçesi bolup işleyen, Türkmenistanyň Saudy Arabistanyň ilçesi bolup işleyen. Bundan öňüräk ýa-ni Türkmenistanyň beden terbiýe we sport boýunça komitetiniň başlygy hemem Türkmenistanyň ýa-ni milli sport we turizm baradaky institututynyň rektory bolan, okuw jaýynyň rektory bolan. Ondan ýan kaýdyşym ýaly hem Saudy Arabistanyň ilçesi bolýar, ýa-ni Türkmenistanyň Saudy Arabistanyň ilçesi bolýar, Misrdaky ilçesi bolýar. Soň Türkmenistanyň ýa-ni İslam guramasy, ýa-ni halkara İslam guramasy bir gurama bar. Şoň şo taýdaky ýöritip wekil, hemişelik wekil bolup oturupdyr. Türkmenistanyň ýa-ni bütün dünýä türkmenleriniň humanitar assosiasiýasy bar. Birleşik Milletler şoňam vice prezidenti bolan. Ondan 2012-nji ýylda pensiýa çykypdyr da. Bu ýaşly adam bu adam. Bu adam o 60-njy ýyllaryň ahyrlaryny orta mektebe oturup sondan karýera başlaýar aslında Sowet döwründe. Indi şuň agtygy şu. Şu ýanky Dilber Abalakowa diýilýän saňa giýje üniversitede hüjüm edip oturan ine şuň agtygy. Diýmek şuň kakasynyň kimdigini biler ýöne şuň atasy şolar ýaly işlerde işlän bolsa diýmek kakatan şu wagt hökümet strukturalaryna belki milli howpsuzlyk gullugyny işleýändir. Şunu ýene şolar ýaly gaýdy ýörüýte belleýärler. Indi buňam ine şu taýda terjime hali bar. İnternetde babyň terjime hali. Ine şu taýda 12-nji ýylda onu Gurbanly Berdimuhammedow ýanky eleýän wezipelerinden boşatyp, so Saudy Arabistanyň ilçilik wezipesinden boşatyp ony ýanky türü nemeden boşaýdy. Türk ýanky organizasiýa islamskogo satrunništvo, islam hyzmatdaşlygy guramasyny hemişelik wekili bolup oturan eken Türkmenistanyň. Şondan hem boşadypdyr da 2012-nji ýylda ony ýanky neme belleýän bolupdyr da wezipe bütün dünýä assosiasiýasy ýanky humanitar assosiasiýasynyň vice prezidenti hökmünde belleýän bolupdyr. Dünya Türkmenlerinin Humanitar Assosiasiýasynyň vice prezidenti wezipesine belläpdir. Beýdimege men ýoşluk bilen wezipeden uratmak, boşatmak bolýar da. Indi men näme aýtjak bolýan? Şolaň men zaryna saňa esede atýan töhmetini diňläp gördüm. Dilber diýilýän ýankyňam töhmetini diňläp görýän bolýan. Bu diýä Dur Sultan ya özüne diýä hype kazanmak üçin, hype etmek diýmek näme? Guya meydan etdi ağatladan diýilýän bir sözi bar türkmeniň. Şonu ýaly bir zat etmek. Bu diýä jan teni bilen hiç zat halkaňa malada ýok, edýän işi ýok diýä. İl bilen işi ýok, döwlet bilen işi ýok. Diňe özüne diýä ağat kazanmak üçin şonu ýaly bir zat tapypdyr diýä. Şu ondan görnen bolup. Indi şunu diýän zadyny gynansak da şunu diýän zadyny. Ine şu Ağustos'ta size edilen hücumdan soň şöyle birine blogerlerimiz diýilýän käbirleri, opozisiýa wekilleri diýilýän käbirleri, ine maksat saparmady geçen dürüg jönnilik, kakamratyk diýildi. Bir edenleri size ine sapar plinfun toporlary, kimi ne diýilýär, şulaň bary
Eddir şo Dilber'in ağzından çıkýan, eddir şo ýankı zaryna diýilýän ağzından şol aýalyň ağzından çykýan sözleri gaýtylýarlar. Şolar hem şonu gaýtylýar. Siz näme etdiňiz? Sizdiň öýdüňizi atgadanjak bolup etdiňiz. Ha siziň maňlaýyňyzy ýarlypdyrmy? Ona öýdüňizi ýaransyňyz diýip tutýarlar. Şatda şey diýenler hem bar. Benim Aktivistim dana birinin maňlaýy ýaryldy, şo atamra saparyň maňlaýy ýaryldy. Şonam di şoňadan anaklar, şonam di öýdüňizi ýaransyňyz atgadanmak üçin ýa. Atgadanmak üçin siz konsulluga barıp, şo taýda konsullugyň bir ýerinde durup, şo taýda şoň jaýynyň ýerine durup, maňlaýyňda daş bilen urupsyňyzmy, näme dipsiňizmi? Şonam öýdüňizi ýarypsyňyz, onam näme üçin edipmisiň? Atgadanmak üçin, haýp etmek üçin öýdüňizi. Reklam etmek üçin. Ine şular adamlar men birden duýdurjak bolýan. Şular ýaly adamlar we şon diýen adamlar şu opozitsionerler diýilýänler için notýar. Şular ine hökümete garşy görüşýänler diýilýänler için notýar. Men käbirleriň atlaryny aýdyk geçdim, biliň diýip ýörüýte tutdum. Şol adamlar. Ine şol adamlar gürleseň ine biz ýalylar men ýaly Allahym rahimden hem agent ýatajaktyrlar. Dur Sultandan hem hatta agent ýatajaklar beýlekilerden emma olaň öde diýen hereketlerini ünseriň. Şolar hakyky agent bolmasa onda näme üçin agent edilip tutulan adamlaryň sözüni aýtalýarlar. Näme üçin şolaň diýen zatlaryny diýerler. Ýok zatlar toslap. Bular görüpçilikden edýän kaýa. Belli bir derejede görüpçilik hem bolup bilmek mümkin. Ýöne şolaň edýän şo ýanky size atýan tökmeti, şo konsullugyň işgärlerini maskara edenleri maskara etjek bolýar da. Bular näme üçin kimiň bähwidine bolup biler? Elbetde diktator rejimiň bähwidine. Elbetde hökümetiň sen görkezmesini ýerine ýetirmeýän bolsaň sen şonu ýermiň. Öýdüňe bir baryp bilen ok, öýdüňe bir protest bildirip bilen ok. Aýda illa bir gedek baryp şo tak bir protest bildirmek öýdüm paragatçylykly ýol bilen. Menem görkezdim hem sizene hato kapturlar ýoluň garasynda bar edenler. Indi şo hatam ýönalyp goşurjak bolýarlar. Şoda da nähil kanun bozmaklyk var. Şoda nähil öýdüň reklam etmeklik var. Şo hatyň içinde reklam barmy? Hatyň içinde haýyş var, hatyň içinde talap var. Prezidente ýüzlenen talap var. Halkyň adymdan, halkyň aladasyny etdilen talap var. Şoda da öýdüň reklam etmek barmy? Onda şol reklamy bolsa, onda halk üçin janyny gurban eden adamdan hemmeden özüni reklam edipdir bolýar. Halkyň aladasyny edýän dünýäde bir ýerde adam ma bolsa, onda şolar diňe özüni reklam üçin edipdirler. Şolar janyny gurban eden bolsa diňe özüni reklam üçin edipdirler. Onda bular näme döretjek bolýar şu? Şular häzir näme tendensiýa döretjek bolýar? Şu adyny agdan adamdan ma maksat Sapar Muradow diýdi, Röksel Glyjew diýdi, Kaka Muratky diýdi, ol Halim Murat Söýünew diýdi, Sapar Yklymow diýdi, kemi ne diýdi ýanky Merdan. Bular näme ýani Olga Şaryewna diýilýär. Onda bular näme diýär? Şularyny siz reklam edýäňiz diýmek bilen nähili enemen düzgün döretjek bolýarlar. Kim halkyň aladasyny edýän bolsa, şu halkyň aladasyny edýän ok, olar özüni reklam edýär diýilen düşünjäni siziň beýniňize goýjak bolýar. Bular näme diýär? Görüşüň öňüni aljak bolýar. Ana näme şol adamlara diýär? Şular diýär halkyň aladasyny edýän bolup çykyş edýän ýok diýip özlerini reklam edýär. Özlerini diýär bir plus çykanyp atlanjak bolup edýär. Beýdimek näme diýmek? Halkyň görüşini bet etmek diýmek. Şulara ananaýmaň bet ediň diýär. Düşündiňizmi şolaň bilen siziň aňyda goýýanlar. Özleri näme diýär? Şoňa gedek gelenler, şular ýaly meselege gedek gelenler. Ýatan çepi galdyrýan nädirler? Diňe şo görüşüp bir ýere hereket edip sähel bir çykyş etjek bolýan adamdan üstünden hapa goýýanlar. Şondan başga iş edýän nädirler? Aýda illa bir tane adam gürleden bolýanlar, türmeden bir ýere çykypdyr. Olaňa özleri jaňa edip doğrudan şolara özleri interwiu berýärler. Şonal ýalarda ine bir iş edýär. Türmeden çykyp gelen adam bilen bir interwiu geçirdik. Ateň sırtyň aldyryp öýdüň näme edýän? Han çykdyňmy he bir ýerde? Ya adamdan bir aňynyň düşünjesini ýeňetjek bir zat berýänmi, bir maglumat berýänmi? Şolaň düşünjesini ýeňeldäjek. Ýok, nähil maglumat berýän? Diňe tökmet atýan. Bir zat etjek bolupdyr, ýok şoňa ananaýmaň diýip tökmet atýan. O taýda bir zat etjek bolýar, oňadan ananaýmaň diýip tökmet atýan. Ine bulan bar edýän iş halk üçin. Şondan bar. Men şu taýda bagışlaň bar, men birazjyk köpürak görledim bolmasa men söhbetleşdik görnüşinde şu wagt Dür Sultan çağırdım bol men şu wagt şu Dür Sultanyň gora üçin aýdyp otyn şu Dür Sultany edilýän hüjümleri düşünürjek bolýan köp adamlar TikTok'a da giren oklarda bilen oklar o taýda bolup duranda. Soňky günler TikTok'un içi ýanky adamlardan ýanky töhmetçilerden dowly. Ödem nirde Dür Sultany alyp bir çyksa, halkyň aladasyny edip bir diýse, şoň üstüne hüjüm edýär.
Yine de gaytalayan şu hücum edenler kimler? Şu özlerinin aktivist, özlerinin opozisyoner yatayan adamlar. Şoňa düşünün adamlar. Ondan ne? Bolýan gudur sultan şu da şu ýagdaýlara siz näme diýip jöz bolýaňyz? Käbet men özüm siziň ýeriňizde özüm goýup görjek bolýan özüm. Meňe sabır kädäm şudama diýme. Şuňa garamazdan siz ýene şu TikTok'a çykýaňyz. Şu taýda size hüjüm ediljegini bilip durdyk. Size garaşyp oturan adamdan bardygyny bilýäňiz. Ýene şu taýy men telpek goýan dogrymy aýtsam. Şu taýy çykyp ýene şu halk bilen duşuşýaňyz. Şu problemler ýene goýaňyz. Näde sabır kädäňiz şoňa çydaýar? Näme sizi uruklandyrýar şu durda? Men şöyle goşup geçecek zatlan var ruhsat verseniz ne aytyalar reklama için deyip bize aeroporttan can geldi. Aeroporda barmazdanım görüntülü görkezdiler yağdayı. Son biz özara eğinleşlerimiz bilen oturup maslahatlaştık. Şimdi bu zatlar aydılmaya yöne aytmaya mecbur men asıl sebebini düşündürmek için sizin izleyicilerinize, yeni vatandaşlarımıza. Ondan sonra can ettiler ve yağdayı görkezdiler. Yaman kıyın yağdaydı hatta adamlar. Eğindeşlerimiz bilen toplandık. Hiç hem halktan ondan bundan hiç şikeli pul toplaman öz gücümüzün yetenden birazcık pul topladık. Produkt alıp aeroporda vardık. Alamrata yağdayı görseniz ya şu ulu adamlar keserler, çağlar, yerlerde yatırlar. Kansanyarın soğuğu ve yerem kafilin üstüne bir saniye yukacık bir adyal taşlaptırlar şu yerde yat ya. Bizi görüp bir ağla ya adamlar bir neyle açsam derdini düşündürüp başlaya biz ne etmeli son jurnalistler taptık hayiş ettik alıp bardık biz özümüz interview bereli deyip bardık yönetveleme halkımız var ya yani bizden önde yağdayın düşündürüp hiç kim içeri çekilmen kaçman hem mesle şonu goldap çıkış ettiler sağ olsunlar. Ondan sonra geldik indi bu adamların yağdayını gören son o arasında bolan son şu çüstüceden zadın başka da şolar bilen olar näil kıyınçılık çüstüceden bolsa sizem şonu edýäňiz ve oturup maslahatlaştık näme etse bolarka hem hiç kime zarar gelmesin hem derdimiz eşidilsin. Sonra oturup hat yazdık, şu problemalar sağladık, yazdık, dört dile tercüme ettik. Ondan sonra bari konsolosluğa bereriz diye niyette sebebi pasportlar içinde azaldı. Şu hattın pasportları konsolosluğa beri alamırata. Biletler azaldı. Araçlar var, adamların pulunu aldap yamanamken şikayet geli otur, yamanken adam aldanıptır. O temanı koştuk, yollar meselesini koştuk ve hem bilen hazır konsolosluğa meşgulanı otur. Konsolosluğa barıp ne Serdar Berdimuhamedov var, şunun yalı hayışımız, talamız var. Berin demek maksadı bilen barantık aslında. Aydışınız yalı dürlü teoriler oylap taptılar. Sözde opozisiya diyen adamlar. Biri hiç inanmadı bolan zatlara. Biri özü kellesini yarandırdıydı. Biri ketçup dökendirdiydi. Bu nehil cahillik bolsa ziyan yok. Bugünlük günde alamrata kimin dost kimin düşmanlığını tanap kaldık. Men şu yerde bize atılyan töhmetlere YouTube'lara çıkılıp aydılayan geplerin bir neçesine cevap veresin geliyor. Hormatlı vatandaşlar. Konsolosluğa nehili seryozni idaralığını özünüz gowy bilýäňiz ve biz polisiyadan çıkandan sonra Türkiye'nin Çağlayan da yerleşen prokuraturasına barıp esası prokuraturasına jalf ettik de arıza yazdık. Bu oyun zaten vatandaşlar. Doğru bizim ilkinci baran yerimiz bize seyretmen hiç saat yok deyip raport yazıp verdi. Yani ondan sonra yine biz devlet keselhanasına gidip devlet keselhanasından raport aldık. Sebebi bu su dişlerinde devlet keselhanası vermese raport geçerli. Yani geçen ok düşündünüz mü? Bu zatlar oyun değil. Eğer bizim aydan zatlarımız vatandaşlar yalan bu olsa erteki gün atvesinsi bizim için katı ulakan bolar. Ve bize bu töhmetleri atyan adamların özleri, jurist, tersine halkımıza şu zatları düşündürmek yerine bize kellesine gelen zatlara aydı özem inan yanzadım alamrata gül şotirlar bizim berde hakikattan hem şu günkü
Bolan zatlar hələ men göz öňümden giden ok. Şoktu menin üçün çağalar bilen, özlerimiz bilen, simbol yüzü maskalı erkek adamların bize gatı gödek e, gatı gödek uruldukda yaman hapapayış sözler söydüler. Men hiç Türkmenistan'ın resmi işgärleri tarafından, simbolik konsolosluğun işgärleri tarafından bunun yağlı hareketler garaşmandım. Men özünü diktatora, Türkmenistan halkının azatlığı için göreşen deyip adlandıran adamlardan birazcık goldav garaştım. Yöne gynansak da garaşılmadık hareketleri ettiler. Kabirler öňünden hem bar yöne kabirleri indi bu gezek yüzünü açtı. Şimdi biz ne şu anda da Ýa-da ne burada goş oýunna şu adam şular ýaly kynçylykda tanalýady ýa-da. Demem ha, dost düşmanam şular ýaly ýerlerde tanalýar. Şu köp wagtlap dost bolup ýören adamyňam şular ýaly bir çykgynsa ýagdaýy düşünýär. Başga bir iş düşünýär, zat düşünýär. Şolar ýaly ýerlerde de bir hili teljerli. Şolar ýaly wakalyň öňünde bir hili katalizator ýaly bolup bir hyzmat edýär. Men şoň üçin ýene bir gedek şu dinleýijiler aýtjak bolýan. Şolar ýaly wakalarda şol adamdan dürlü töporlaň ýöllerinden şunýal gahrman ýatak gelýän bir inha oppozisioner ýatak gelýän adamdan hereketine seredin, diýen zadyna seredin. Şolar diňe öýler ýa-ki biziň diýen adamlara bir azar berse uly goktudur ýandyrlar. De olar öýleri, olar öýde bir klan ýaly bir radio gurulýarlar. Men şoň üçin bir kuşdan gepleşýär men ýatandyr. Geçen ýyl öňkü ýyl oppozisioner, mafiýa ýa-da oppozisioner diýip. Sebebi mafiýa ýaly bir klan bolup oturan bir toporlar var, öýlerine oppozisioner diýip atlandyr. Şolaň hereketi edil mafiýaň ýaly näme üçin? Sen şolaň agzasy bolsaňa, olar seni goraýar. Olaň içinde de öz buwasy bar. Lideri bar. Şoňa da tejid etmeli. Şoň hiç bir söýdüni arya etmeliler. Şoň hiç bir söýdüne garşy gitmeliler. Hemme zatda şo dogry bolmaly. Şoň ýaly ýagdaýda seni kabul edýärler. On boş başa var. var şu yerde başlarsınız. Şu yerde Alamrata hakikattanam esası gaharın gelen zatları men azap geçecek vatandaşlarımız düşüner ýaly. İyunun 20'sinde pres konferensiya, ondan soň çinowniklary berde suda berdik ve bu zatları mecbur gizlin tutmalı bolduk ve bir gün öňünden vatandaşlarımıza habar berdik. Gelen gelip bilsin diye. Näme üçin diýende Türkmenistanyň hökümetiniň bize garşy alyp barýan hareketleriniň bilenize özümüz öňüne almak üçin hemme zady edýärler ve biz şu alıp baracak işimize ziyan yetmesin deyip bir gün galyança ses çıkarmadık ve olar in köpen bizi şu şekilde ayıplaya. Näme üçin bize aytmadınız? Näme üçin biz bilen maslahatlaşmadınız? Näme üçin bizi çağırmadınız? Ve men syn edip geldimde baran yerlerinde diňe işler bozuldu ya da diňe gowulup gelmedi adamlara. Yankı sonra gaýdyp gelende nädip şu adamların öňüne çykýaňyz diýen sonra bizi ruhlandıryan, bizi goldayan, şonun ýaly nähili töhmetler atılsa da bizim yerimize şu ara karşı cevap berýän ve bize inanýan vatandaşlarımız var. Alamrata. Biz bu göreşe bir girdik. Ama iza yol yok. Elimizden gelençe diňe öňe inşallah az birlik bilen. Yine yankı mesele gaýdyk gelýän şu gatty möhüm mesele, şu yankı adam teljermek. Şu indi soňky 2 ýyldan gowrak wagt däri çykyşlar dowam edip gelýär da. Her kim özünden oppozisioner ýasady, bir ay bloger ýasady, bir özünden aktivist ýasady, bir özünden insan hukuklaryny goraýjy ýasady. Şular ýaly wakalarda üns beriň. Şolar için park bar mı masal için sen o topordan mı seni urdular mı ýöne sen o topordan näme onda men sen adyňam tutjak sen barada gepleşelim etjek däl şu bolan wakany agdajagam däl ýöne agdajak bir ýagdaýda senden bir oýunçy ýatajak agdajda da oýunçy ýatajak senden näme üçin sen biziň topormyzdan sen ana bir ýerde men tankyd etdim bir ýerde men barada plan dat diýipsin. Şunu ödün hemen görkedi ya. Birinciden şunu adamlar onunla umum halkın aladatını neden ok. Ular toporcuk olup baracak bartaları, mafiyaya alıp yine bir gidecek topor olup hakimiyeti el alacak. Ölerim tehel bir tankı dersen bir datta seni bağışlayacak değerler.
Senden düşman yatacaklar. Diňe bir düşman ne? Senden agent yatacaklar. Hiç delillerim bolmasa yok. Sen näme üçin günäň näme? Sen şolar bir ýerde tankyd etdiň. Diýme onda şolar barda tankyd et aýtmalar. Onda geljekde birden aýdaly, teoriýa taýdan aýdaly. Bular häkimiýetiň başyna barsa, onda ýene de häzirki diktator ýaly bular öde diýen işler barda hiç kime tankyd aýtdyrjak däl. Özleriň kemçiligi wagda şoň gör köstürjek däl. Fedanatlygyny basyp ýatyrjak. Beýdimek näme diýmek? Ýene azat media boljak däl. Ýene fedanatlyk boljak däl. Şol adamlar şu taýda görkezip oturýarlar. Şol adamlar şu taýda görkezip oturýarlar. Men täzeljedik bir ýerde ýöne bile işleşi mene şu taýda, bile oturdugam geňeşem devretdik. Men adam tutup durjak dälini. Bir kedek şon tankyd etdim, ol ýam çakyş edip soňky çakyşlaryna şol adam. Şu diýen ha Allah murat Feyzbe diýmek, ýani Orsiýadyň gizli gulluklarynyň, howpsuzlyk gulluklarynyň agenti diýip oturýar. Men ama aýdym görkezsin, ona bir ýerde şo delil bar bolsa, bolmasa jinayet adamyň üstüne töhmet atmaklyk diýen. Nämemişin men bir ýerden bir aýdaly bir Amerikan tankydlamışyn. Amerikan tankydsen sen Orsiýadyň dosty bolýan. Men şol wagtyň özünde aýdyp oturýyn. Men Orsiýadyň ähli kemçiliklerini görüp oturýyn. Ona men boýnum alyp oturýyn ýa-ni. Ýöne men hem şu Amerikan tankydlamalar, gün wataryň kemçiliklerini aýtmalar. Ha. Ya da siziň kemçiligiňizi aýtmalar. Yok, onda sen agent bolýan. Ine şular ýaly bara feodallyk diýilýänlärdiň nämedigine de şolan käbirleriniň gün watarda ýaşap berendiňem, käbirleriniň düşünmeýändigine göz ýetirdim. Feodallyk diýilýän zat näme? Sen tankyd aýdýan, ön pikirini aýdýan, ýöne şoň üçin sen jedalandyrylmaly däl. Bular nämen görkezdi ýa? Şolaň eline häkimlik ýetse, menden agent ýatacak, ýene birinden agent ýatacak, näme üçin? Tankydlamamyz üçin. Ona oturmaya başlayacak. Bular häzir baty bilen ok näme üçin ellerine häkimlik ýok, ellerine polisiýa gullugy ýok, strukturasy ýok. No. Ýöne şolar potensial ýagdaýda ýa-da şonu görkezip oturýarlar. Bizi tankyd etmek bolan ok. Bizi tankyd etsen sen diňe bir biziň tankydçymyz däl. Diňe sen öz pikirini aýtdyň da, sen düşman, sen agent. Ine şular ýaly bir medeniýet bar. Şu medeniýet bilen şol adamlar häzir ýene de aýdyp oturýar. Men köpden beremaýdyk gelen. Şu medeniýet bilen, şu düşünje bilen hatda şular häzir Ýewropadan, gün watardan hem Türkmenistanyň içine bar aýtalar. Ýagda ýütän ok. Men şoň üçin şular men birazjyk töwedatlygyny öwrenişdirjek bolýar. Şular öwrenişip barmaly. Men näme üçin şu çekişmeleri gurnap ýörün. Men näme şu käwat şolara göwnüne deljeginem bilsem men tankyd aýdyp görýän. Tebe kemçiligi bar, aýdyp görýän. Şolar barlama üçin aýdyp görýän. Ýöne kemçilikler hakykatdan hem bar. Men ýöne boş ýerden aýdýan nädir? Men madam gurulýanda faktlar bilen gurulajak bolýandyr. Näme üçin? Tebe töhmet atmak men halamok. Töhmet bilen tankydyň ýeri bile gökýäl tapawdy wa. Indi faktlar bilen gurulýan ýagdaýynda da adamlar şondan bir öýler üçin peýdaly netije bir çykaryp şu kemçiligi düdetmegiň ýerine şu tankydy aýdan adam üstüne hüjüm edip sen şondan agent etýän bolsalar, şondan halkyň düşmany ýaly edip bir zat ýasaýan bolsalar, diýmek şonu hemen aňlady. Şu adamdan öýleri ertek gün Türkmenistana bara aýtalar, islenip tankydçydan. Diňe Allah'ım rahat rahimpdan, näl diňe Dursultan Tağany baýdan, näl ýa ýene birine, näl islenip tankydçydan halkyň düşmanyny ýatacak bolar. Şona minni biz nämen görýär? Şulary intak feodallyk diýilýän zat, şu lider diýilip beren adamdan özüni ilki düşündirmeli, şoňa öwrenişdirmeli. Şoňa öwrenişdirmeli. Her kim göz pikirini aýtmaga haky bar. Töhmet atmaga haky ýok. Töhmet atdymy? Sen suwda çek. Suwda çek. Sen töhmet atýan diýde ýa-da sen düşündirşin şonuň töhmetdi. Eger delilli gurulýan bolsa, ona şoň haky bar. Şoň öz pikiri üçin hem şonu jedalandyrmaga hiç kimiň haky ýok. Şonu gorkutsaň eger gorkograk adamlaryň aýdary biz ýalonýarlar bir köp zadyň içinden geçemizden biziň howmudy wasjak bolýarlar. Biz her tarapdan hüjüm edip gördüler birede. Ýöne şu zadyň içinden geçmedik adamlar tähelçerek öz pikirini aýtjak bolsa, şoň şolar deksine basyp semedýärler. Eýen feodallygyň özüniň öňüne şeler ýaly begot döredýärler. Ondan adamlar gorkuda ýaşaýarlar. Hatda şu kemçiliklerini görýänem bolsa ertek günü naýdy bilen oklar. Men ýanymda aýdýarlar. Allah'ım rada diýär men ýa bir grupda oturýar bolýan ýa plana diýär bir açyk bir eýle bir teklip etdim, bir kemçiliklerini aýtdym bolýan. Meni gaýdyp geplemedi ýaly etdiler diýär. Meni minni gepläp bilenmok diýär. Indi şu medeniýetiň öňünde näme? Repressiýa medeniýeti. Indi biz yeni yankıda da gaýdyp gelýär. Indi biziň aktyw işlemimiz bilen oýun oýnaýanlar ýasaýarlar. Buna minni bir medeniýet öwrüp başladylar. Diýmek näme? Hakyky aktivizm bolmaly.
Şoňuň almak üçin hem ýürüýte bir ýapylanlaşdyryp edýärler. Ya şulan şu dinduklan öldürem. Düşünene göýde edip beren zatlaryna ya buny bilen öldürni bir marionet ýaly ulanyp oturan güýçler bar. Şolar ýallaram bar. Mysal üçin liderler bir zat ýaly aşakdakylar kurjak ýaly oturany garşy gaýtylap otyrlar. Ene arada bir mutal getireýin. Geljekde diýen ha taparyklyň topary bir geňeş geçirýär. 30 ýöre adamy migna apdyrlar. Adamdan yüzden görünen o taýda kimden oturanyň ýöne bir agla we ýaşaran adam. Indi şu taýda maslaga edilýän zat näme? Geljekde diýe biz Türkmenistana barar sökman. Ya şonda diýe kimi jedalandyrmak. Indi bar mesele bu torupdyr. Indi kimi jedalandyrmak meselesi galypdyr. Geljekde barar kimi jedalandyrmak. Güýdüňe getirýän kimi jedalandyrmak? Dur Sultan şonu dinläp gördüňiz, şonu gepleşigini? Yok, köp dinlemek alamrata sebebi sizin aýdyşyňyz ýaly adamın käbirleri edýän hareketinde de köprä söz azatlygy diýip men şahsiýetimden köp efirler geçirdiler. Köp TikTok'larda da aňyrda berde gürümler edýärler we dinläsim gelen ok. Häzir olara seredip otursanız bütün işi gyra goýmaly, onda men oňa jogap bermeli. Sen ine şeýle, sen beýle. Men wapşe kelle arıtjak däl o adam bana. Olar ýa-da men käbä çok ýene şonuň psihologiýasyny öwrenmek üçin şular adamlar geljekde bir halk ýurdun içine baraýanlaryna halk üçin bir zat etjekmi karay? Bir şular bilen bile hyzmatdaşlyk edip bolarmy ka diýen düşünje bilen men dinläp görýän. Täze geljekde birem ýurda barjak. Ýöne bilerim barsa biz geljekde şu ýurdun içinde nirlerde bir haýta da strukturalarda da bile hyzmatdaşlyk etmeli bolsak, indi teoriýa taýdan. Näde şular bilen edip borka diýilen bir maksat bilen düşünje bilen şoňa düşünmek üçin dinleýärmi? Meni haýypdyran zat näme boldy? Meni şok eden zat. Şu öňü bilen ýaşyl hökmüne taparykly feodaliyada aýdýa. Geljekde diýä biz barsak diýä. Ol diňe diýä ol hökümet içinde işlenler däl, olar hakda gurrun ýok diýä. Biz diýä muallimlaram diýä, jemgyýete bilim beren muallimlary. Biz diýä medisina işgärlerini diýä, medisina puwdagyny şolar diýe weýran etdi diýe, şolar günäkär diýe. Şolary diýe, onsoň üstüne şolaryň çağalaryny diýe, onsoň ýene meselen gadylar ýa. Indi kämillik ýaşyna ýeten çağalaryny jedalandyrarmy, kak ýa jedalandyrmarmy kak diýen. Ýaşyl hökmüne otaň aýdy. Men pikirimçe jedalandyrmaly diýe. Kämillik ýaşyna ýetmedik çağalar gödüňne getir. Onsoň diýe näde edip jedalandyrmaly bular? Bular diýe Afrikaň bir döwletleriniň biri bilen niýe gepleşip diýe Afrika uratmaly. Ýurtdan çykaryp goýbermeli. Afrika. Inni ýankyn gepleşigen, inni bu gepleşigiň başyny başlap bir oňaýyny berdi. Inni ýerinde şoň gepleşige gatnaşyp oturan beýlekler näme diýe? Şoň hem maýdanlaryny gaýtylap gurlaýar diýerler. Inni ben şu taýdan ýa-män gördüm. Inni bu adamda bir psihiki bir problemi bar. Sebäbi garyndaşlary öldürildi. Oňa düşünýän. Bu özi garyndaşlar bilen bile hökümeti batyp aljak boldy 2002-nji ýylda. Olan bolmady, soň garyndaşlar gitdi Gümgüdene gitirildi. Şu öýle başlaryna baryp şota hökümeti batyp aljak bolanlar üçin. Indi bu adamda ağır bar. Indi şol adam ýöne ağaryny diňe bir hökümet işgärlerine näl halkdan çykarmak bir hili islebi diýäbi. Bilýänmi ulanýan sözlerini ýakmaly bolar diýe. Özüniň ýigren ýan adamlar ýakmaly, gyrmaly diýen söz ulanýar. Indi şoň üçin de diňe hökümet işgärlerine asyl jemgyýetiň adaty adamlaryna ýa goşdy belli bir kategoriýalar. Çağalary bilen ýa kämillik ýaşyna ýetmejik çağalary bilen türgün etmeli. Indi bunam gollap otyrlar. Indi men kelleme näl pikir geldi. Şular ýaly adam diýen häkimiýetiň başyna baraýsa, Hudaý saklasyn, bir giden ýygyna da ýankyýaly ýaş neşgerleri bilen baraýsa, ýokardan hem şo näme diýse aşakdaky şo komandasy bar, hökümet düzjek komandasy, şular adamlar düzmeli. Şo bolýa diýip, ýaşyl sen aýdanyň dogry diýip oturanlar bar. Şolar diýme, şolar ne? Halkyň belli bir giden bir bölegine jeda berjek. Öýlerim kämillik ýaşyna ýetmejik çağalaryna çenli jeda berjek. Indi bularda men pikirim, bular bular bir kitabyň açmady adamlar. Esasan şo taýda oturan dınduklar bar, beýnisi ýugulanlar, ýanky taparyklyň sözüni gaýtalap oturanlar. Bular ne halkara kanunçylygynyň bilen habar bar eken. Bular ne Türkmenistanyň konstitusiýasyna ýazylan zatlardan habar bar. Bular ne Birleşen Milletler Uramasının adam hukuklary barada ähli umumy jarnamasynyň habar bar. Günäsizlik prezumsiýasy diýilen bir zat, onuň kämillik atasynyň günäsine çağaty jogap bermeýär. Üstüne kämillik ýaşyna ýetmejik çağan nigirde jedalandyrypdyrlar.
Nirde haydi represivci, hatta en represiv rejimler al kortanım dünyanın tarihinde kamillik yaşına yetmeyecek şağanı öz atasynyň enetinde günäti üçin jedalandyrılan ýeri görmeýän. Şular etjek şonu. Şonam men gördüm, men şolar dokumental görünçe şo videolarym men saklap koydum. Ertek gün şonu diýmedim ýaly şolary saklap koydum, şonam saklap koýmaly. Bular aýylgan şahatlar etjekler, ödem halk üçin göre şahady bilen. Opozisionerler diýilen at dilen. Bizden tan hukuklaryny goraýas diýilen at dilen şolatlar etjekler. Berdim kommedim etmedik zatlaryna çenni etjek şular. Şoň üçin men bir ýene ştada feýling bir indi şada bir gaýdyl gutorjak ondan gat köp burladım. Täme şular dolup dur içimde şu siziň üstüňizde ýatylýan ýanky töhmetlere men şoňa da bir gaharlam gaty köp näme ýygnandy da. Ýene men ýanky esasy näme diýjek bolýandadım. Şular ýaly adamlar bilen siz näme üçin birleşen dok diýip ýygy gider sonra bir bizar betimiz çykardy. Allah'ım adyna näme üçin birleşen dok kommentariýlarda ýöne dolar. Hat ýadylar. Näme üçin ýöne birleşen dok? Ne adamlar men berjek şowam. Şular ýaly adamlar bilen men birleşip bilermi? Biz birleşmermi ýa dur sultan birleşip bilermi? Biziň ýolumuz, biziň imanymyz bir däl bular ýaly adamlar. Biz barıp halky gallyrjak. Şu taýda ejir çeken adamlar var. Şu bilim sistemi tam şu haramlarda diktator rejimden ejir çekdi. Şu taýda medisina da şular sebäpli ejir çekip otyr. Şagalar şular sebäpli köre bolup otyr. Bilimden mahrum bolup otyr. Olara jeda bermelerle gaýta şolara gorkdy gelip gaýta şolan gözni açmaly biz bar. Indi biz şolara jeda bermeli. Şu çagalara sen jeda bermeli. Afrika uratmaly oturan adamlar bilen biz bir komanda bolup bilersin. Biz şolar bilen bar bir hökümetiň içinde geldiýlerine oturup bilersin. Ýok. Meňe wyjdanym, imanım şolar ýaly adamlar bilen bir ýerde oturup, bir taçagyň başynda, bir stoluň başynda oturmagy mümkinçilik berenok. Men olar ýaly derejede mene öz imanymı, wyjdanymı ýuwdan adam däl. Men şoň üçin size jogap berip otyryn. Şu taýda özlerinden opozisioner ýasaýanlar, özlerinden lider ýasaýanlar, köpüsi şolar ýaly adamlar. Şolar ýaly adamlar bilen onuň näde birleşdirýär? Men kommentariýa jogap beremde de bir ýerde ýadanlarym. Siz diýdim, siziň bu edýän çağırışyňyz diýdim, ol diýdim pişik, goýun, ýitaçan, möjek, ýanky togşan ýaly jandarlar bir ýere birikdirip birleşiň diýilen ýaldan diýdim. Biziň her ýeminiň bir tüýütimiz bir hili, her ýeminiň biziň niyetimiz dürli şu. Men soňky 2 ýylyň dowamynda hatam şoňa göz ýetirdim. Şoň üçin ýakyn wagtlarda gynansak da, ýagdaý şu duruşunda dursa birleşmek mümkin näme? Näme üçin? Näme ondan näme etmeli? Adamdan gözüni açmaly. Şu zatlary düşündirmeli. Men şoň üçin gurrun edip otyryn. Adamdan iň bolmany parakyna düşünýär ýaly etmek üçin men size maglumat berip otyryn. Köpüýüňiz henide çennem düşünýän zok. Şo hemmeňiz üçin hemmeti bir ýaly bolup görünýär. Ödüm şu çakajanym aýdylyp gelinýär. Çigit-çigitlen ýaly çigitläwem düşündirilýär. Ha bu diýip oturanda, ha bu edip oturanda diýär. Ay bir de bilmedik. Haýtyňyza ananjagmyz diýerler. Şoň üçin ýene de size onu şu zatlary düşündirmek bilen bolmaly bolýar. Adamlara ýene de onu düşünje bermek, dünýä garaşlaryny giňertmek üçin maglumat bermek bilen meşgullanmaly bolýar. Häzirki etap diňe şondan ibaret. Häzirki etap gitagitlik bilen ýörhäýürlik bilen gidilýän döwür däl, tep ol etap gelen ok. Taýýar däl. Häzirki etapda häzir adamlar barsa näme bolýar? Şo görüp oturan häzirki diktator rejimden 10 etse 100 etse beter rejime siz de bar bolýar. Daha saklasın. Biz işmedik. Oğlun hoğlu var alma vaktinde bir şerdi ya da. Şun ýaly siz halk hoğlu ya da hana näme diýen. Kim bilen näme etmeli? Şul adamlar bilen etmeli. Menem düşünür otyrna bu adamdan gene tüýdüniň nämedigini, bilen niyetiniň nämedigini, köpüsiniň, hemmetiniň diýiljek däl. Şoň üçin şunatlara baha berip kim bilen bolmaly? Indi halk onda siz kim bilen bolmaly? Şu edilen çykyşlardan siz netije çykaryp bilmeseňiz onda siz halk hukmuna taýýar däl. Siz onu şu gaja çenni aýdylyp gelinen zatdan netije çykaryp bilmeýän bolsaňyz onda ýene garaşmaly. Men umuman aýtjaklarym şundan bar. Bagışda ýene bir götünçler ýani dur tolta. Ýa-da goşşok aýyrjaklardyňyz bar. Benim golda yanda oluş pikirleri sebebi indi bir zat bar da niraçenli doğru halka düşündürmeli elimizden gelen içenli kâbir zatların üstünü açıp görkezmeli yöne meydana da çıkmalı meydanda da göreşmeli. Yani Türkiye'de yaşayan olsak ya da Rusya'da şu yurdun içinde de
şu yurdun resmilerine yağdayımızı görkezmeliğine için diyen de alamına daha kâbir kuramar yüz tutup bardık. Bizim şunu ya derdimiz var. Adamlar hayran galya. Biz ya Türkmenistanları dinle şu yurdunda iş tapmalı gelip gidip gören adamlar deyip fikir ederdik. Bilmeyedik şunca derdinizin varlığını diye de bağırmalı, yüz tutmalı, çözmek için hareketler etmeli ve bu hareket eden adamlara birazcık motivasyon vermek yerine ana PR için ediyor, reklama için ediyor, şöyle töhmetler atıp o adamın hem eden hareketinden alıp koymak hiç kime de peydası yok. Niraçenle TikTok'ta, niraçenle YouTube'da oturmalı alamrata birazcık hakikaten hem yeri gelende halk diyorlar da halk için söylerler Berdi Muhammedovlara. Yani bizim halkın içinden çıkan adam alamrata bizim şu ne maiden olsak hemmesini ilk bilen özümüzün durmuşumuzda öz başımızdan geçirip ondan sonra görüşmeye başlayan adamlar yine halkın hazır size ihtiyacı var. Biz Nurdat'a da otururuz kömeğine birazcık elini uzatsa, golda verse, konsesyon tarafını almak yerine bu bolan zatları bastırmak yerine aytsa yanlış hem konsul kanunlarını bozdu hem hiçbir konsul işgalinin simbol öz vatandaşına bunun yalgıda hareketler etme hakkı yok. Şu zatları adamlara düşündürse has yerlikli ve peydalı bolardı deyip fikir ediyen ben. Ne seyredin, yine de şu burada hatta da siz hareket ettiğiniz, hareket et şular yadırak hareket bolonunu ne oluyor? Diktatör rejimin hasam yüzey sırta açılıyor. Şu sizin ediyen itlenine geçen yılki bolan demonstrasiyalar onun önkü yıllık bolan 20. yılın 19. yılına bir bolandır. Yadınızda düşüyor mu? Näil garanjıran edip bira şu taýda Türkiýeň hökümeti strukturalary bilen Türkmenistan'ın konsulluk edaralarının hyzmatdaşlygy şu taýda ýüze çykdy. 2020. ýylyň 19. iýul wakatynda. Gerip garanjyran edip dargadandylar. Son geçen ýylyň 1 awgustynda hasam ýüzler açyldy. Näme üçin nädip ýüzler açylýar? Şu tak baraňyzda eýem şolaň reaksiýasyndan siz näde şu tak barmak bilen näme diýäňiz? Siz katalizator hökmüni, diktator rejimini birazjyk gozgoýaňyz, barlap görýäňiz. Netijede hem olaň pok açylýar, hem Türkmenistanyň rejimi bilen Türkiýeň rejiminiň ýa-ni garanky hyzmatdaşlyklary hem açyldy. Şolar ýaly hereket etmese, indi aktivistler şu tak barmasa, beýle häzirki siziň üstüňizde töhmet atyp oturan haramzadalaryň diýen näseler, ana gaýgyrýanlar bar. Ay, näme işläp ýördiňiz aeroportda? Ay, konsulluň ýanynda näme işläp ýördiňiz diýip bol. Halmrat söýünýdi, saparyklyym diýdi, ana ol ýa-ni olga çaryýyna diýdi. Onuň diýýänlärden eşitýärmi? Giýje son kunlarym. He, niýem şo horhorlar ýatanak? Barmy diýdi size diýdi. Indi bilen diýen näseňiz näme etmeli? Siz onu konsulluğa da arda ertmeli. Siz eliňizde arda ýazyp şonam ertmeli. Şolaň diýen näseňiz. Konsullugyň ýanyna üýşmem durmaly, hiç ýok. Onda konsulluk diýilen edara bar, onda näme üçin gerek? Ardaňy dinlemeli edara diýäl bolsa. Olaň da bar onuň kemçiliklerim aýtmaly diýäl bolsa. Aeroportdan uçar uçmaýan bolsa, Kenem aeroportda bar bolmuşy taýdaky Türkmenistanyň wekilleri aeroportda şu taýdaky Türkmen howa ýollaryna Türkmenistanyň ilçanyň konsullugyň wekilleri bar ýa. Şu taýda da sesini eşdirip bolajak yer. Şu taýp bar bolmuşy paragatçylykly ýol bilen han uçurlar diýmek bolmaýan bolsa, näme üçin uçurlary ýola goýaňdyk diýmek bolmaýan bolsa, bilen diýen näseň şeýle bolmaly. Onda näme bolýar? Onda hemmeki şey diýip şonu kaýl bolup oturmaly bolýar. Adam da hükmerin. Adam da hükmerin. Olmak der, Alamrat abi, näme etmeli bileňizmi? Ne siz bize sövmeli, biz olara sövmeli. Şunu ýaly wagt geçirmeli de, olan niýeti şu bolmaly. Ana şol, onu opozisiýon, indi men şonu aýtjak bolýan, onu opozisiýaň işi, bilen pikirçe nämeden ibarat bolmaly? Opozisiýaň işi, ola oň üstüne hapatmaly, bilen buň üstüne hapatmaly, güýmemeli. Opozisiýa bar ýal etmeli, güýmemeli. Bir hakykatdan halkyň aladasyny edip bir zat etjek bolsa, konsulluga arz etjek bolsa, ýa-ni howa ýollaryna çykyp sesini eşitdirjek bolsa, ýok barma diýmeli, bu halka garşy diýmeli. Biz siziň üstüňize başyňyza bela getirer diýmeli, halka gorkutmaly. Siz ogodan nepeden çykarar diýmeli. Ana täze ogodan nepen, täze kameralaryny gurup berler diýip gorkutmaly. Geçen ýylyna Halmrat Söýün bilen taparyklyň diýişýäli. Ine opozisiýa diýilýän zadyň
Apozisiya tumoklar diýilýän zat nämeden ibarat bolýan eken? Hakyky halk üçin bir zat etjek bolanda näme bolýan eken? Ine tapawdyn adamlar siz ullukan adamlar, indi şunda atlary var. Ol çağlar walyň derejesindäki çağlaryň derejesinde çeýnäp düşündirilýär. Ýaly düşündirilmeli gäbir adamlar. Men şonam geň gorup otýar. Şuna atlar bolmasa halkyň öňünde, gözüniň öňünde bolupdy. Şu iki tarafam diňleseň, bular näme diýär, näme talap edýär, owurguller näme diýär, näme çek bolýar? Ha o hökümet ondan ne edip aralya? Hökümetin ediyen hareketi doğru mu onu? Onda blanko oyuncu onda doğru bolýar. Ha o sen hökümete bir arzer hökümetin bir idarasına, diplomatik idarasına yöne bir kağıt derdiýär, sen maňlygy ýar görýärler. Bular ama barma diýdi gadi. Onda blanko doğru bolup çykýar da. Demek sen kağıda mertmeller, arda mertmeller. Ha o kağıt oturmaly. Özlerinden hem şolaram, yine de özlerinden opozisyonerler ýaşaýarlar. Yine özlerim hamala görüşýärmişler. Näme görüşýärler? Şu zatlara garşy görüşýärler. Ýani halkyň gerdini goýaýan adamlara garşy görüşýärler. Düşünin adamlar. Şu men şu zatlary näme üçin aýdyp otyryn? Ol öňün çekýän haramzadalar bar, olara bilip otyr edýän işlerini bilip edýärler. Ýöne şolaň ýanyna asnaşyp kimsinşip baranlar bar, kellesizler. Şu zatlary düşünmeýän, şolar aňyzda aňkaryp oturanlar. Men şolar üçin aýdýan. Sizi şeýdi güýmäp otyrlar adamlar, başyňyzdaýlar. Sizi bağışlap bolmajak jinayet dilen meşgullandyrýarlar. Şu zatlar bağışlap boljaklar. Näçe çağan göz ýaşy o taýda ýatyr. Näçe adamyň gany ýatyr o taýda. Şu zatlaryň öňüni aljak bolup şolar ýaly adamlar hereket edip berýärler. Bularym şoňgusylar oýun gurnaýarlar. Ýok, şu zatlar reklam üçin edilýärmiş. Adamlar ganam reklam üçin dökülýärmiş. PR üçin dökülýärmiş. Kıynansak da. Biram pul üçün edilýär diýär. Mene hayran galýan Alamrata, naprimер, Atamurat Saparowyň kellesine yaman urupdurlar. Şu ýer ýaryldy. Raportam alındı ikinci devlet keserhanasından. Kim berýärkä bu urulanymyz üçin? Kim pul berýärkä? Maňa gaty gyzykly. Kim töleýärkä bu pulu? Şonam diýenler, şonam men eşitdim kimin diýeni. Kakamrat Hydyrow da diýipdir da. Maksat Saparmurat filan Kakamrat Hydyrow. Biram bir şon gelýär. Son kwatlar şolar gaty neme bir şulurda şulatlaryň öňüni aljak bolup bir gaty jan edýärler da. Pul tölenýän bolsa onu görkezsinler, ana kwitansiýasyny görkezsinler. Atamurat Saparowyň maňla ýarylsa şoňa bir $500 bermeli, bir çek barmy görkezin. Aw. Şurada yenen bir zat görüşecektim. Men deportasyon lagere girip çıkanımda da pul tölendi. Näme hareket etsek ya sizin aýdyşyňyz ýaly aýtmaň, etmäň, ya bolmasa pul üçin edýär, ya bolmasa PR üçin bir zat tapýarlar da, soňra misleýärler halk oýansyn, halk harekete geçsin ya da asıl sebebi o delde sizin aýdyşyňyz ýaly birazcık güýmemek mi bilmedim. Olarak niyetlerini yöne fikirlerini oturuyan da Alamrat. Bir taraftan hükümet var, bir taraftan adamları bilen her gün diyen yağlı 2 saat, 3 saat gepleşikler alıp baryas ve her hili adamlar denk geliyor. Ona oturup şu bir zatları yeniden tezelden düşündürmek, bir taraftan özün opozisiya görkezip aktivistlara karşı göreşen adamlar var. Bize ne edeceğimiz hem kimin gövün tapacağımız ama indi doğru mu aytsam bilemiz ok. Kime nähili bir bada dedik näme etseler etsin ziyan yok cevap vermeli yolumuz bilen devam edeli. Yöne belli bir yerden son Alamrat'a adam toplap çıdap bilmeyen eken cevap beresi gelen eken. Mena bugün geçenli şu hiç kime cevap vermedim. Näme deyseler meni etmedik zatları kalmadı. Şunda da cevap vermedim. Yani bu saatten son dımcak del yöne esası görüşünde şolara karşı alıp baracak del kanyasına. Yo, menemin son kuadlarını şol bir näçe gepleşik ýasadym ýanky mafiya me opozisyoner diýilen ýaly onuň şu temany men ýapdym. Ýöne olan hor ýatanakda ondan olar sen çigiriňe taýak sokup durlar. Olar adamlaryň başyna aýlaýarlar. O ýanky düşünmäli bir şeýle bolsa da adamlar mydada. Onuň agyny dinleýär, olar dinleýär.
bu takdir diýerde bar şu bir şonu düşünüp bilen oklar da onu hakykatdan bir reklam düşünýär diýem. Kay hakykatdan PR edip görüm kay bu haramdadylar diýip otur. Käbirleri şeýle bir turkana adamlar bar. Ondan ýene de düşündirmeli bolýar. Düşündirmek üçin ýene de gaýdyp gelmeli bolýar şu tema. Oho bir diýan adyny bilen diýan adyny etsek o biz siziň aladaňyzy etmeli, gol boşurup oturmaly bolýar diýip şu zatlar düşündirmeli bolýar. Bular Ya da ya o. ya da şu PR'ın, reklamanın bize ne hili peydası var? Bir hem şunun fikir edip görmeli. Ne çekip aktivni hareket etsen şonça köp töhmet alıp otururuz. Şonça köp düşman bize köp elip otur. Aslında biz olara düşmançılık etmesek de bu yankı aydan PR'ın reklamasının bize peydası yok. Biz esası hakikat ortaya çıkardık. Şunun için beğenmeli adamlar. Ana Yani şu PR diýilen zadyň netijesinde ne ýene de bir ýerde gaýtanan. Şoň netijesinde şu ýanky geçen hepde bolan wakada şoň netijesinde näme ýüz açyldy? Konsulluk Türkmen konsulluğu diýilen haram idaraň haramlarynyň haram ýüz açyldy. Şolaň faşistik tewigat açyldy. Näme üçin onu men faşistik diýip adlandyrýan? Näme diýip adlandyrjak? Ýöne şey diýip ýöne kagy derten adamlar maňlaýyny ýaryp şolar ýenjik goýberýän bolsam, sen onu kim bilýän? kavizem Ben gana kim bilýän? bırakıverdi. Ýöne arda erten adam, ha iş erten adamyň maňlaýyny ýaryp şoňa hüjüm edip şolar ýenjik goýberýän bolsaň, sen onu kim bilýän? Men geçen gepleşigimde de aýtdym. Şolar iň bolmanda şolaň bir beýneti, bilen mok alakaň derejesindäki beýnim ýa peşiň derejesindäki beýni bolanlar da şo ýok şo kagada alyp, bor gidiberin, biz serede pikirlener diýip gapyny ýapyp, zibile taşlaýmaly. Şonu hajatana ýöne taşlap goýberäýmeli la. Şona meden oklar, şoňa da şolaň diýmek beýneti ýeten ok. Näme üçin? Sebäp şolar şeýle bir terbiýe alypdyrlar. Sebäp hökümet işlerler, işlerine işläp, şolar şeýle bir öwrenşipdirler adamlaryň üstünden şey diýip depelemegi, namatyny basgylamagy, urmagy, ýençmeklige şeýle bir öwrenşipdirler Türkmenistanyň içinde. Indi bärik gelip daşary ýurda gelip hem şu zatlar edýärler. Şeýitmek bilen Türkmenistanyň içindäki ýagdaýy açdylar. Şu birin hökümet edarası diýilýän, diplomatik edara diýilýän adamyň şoň içinde oturan adamlaryň mentalitetini biz açyk görkezdik. Şonu ne Nursultan'a açyk görkezdik. Ana PR diýilýän, şolaň PR diýip adlandyrýan adynyň peýdasyny näme boldy? Ýüzgara etdik. Şonu ýene de dowam etdirmeli, edip durmaly. Sebäbi ahir soňy şolaň şu edýän hereketi, şol edýän günähi, şol edýän hyýanaty, şolaň ýygynyň ýetdi. Emma hiç kim barman otursa, hiç kim arz etmeyen otursa, hiç kim protest geçirmeyen otursa, sen ne edip aşağı odatlar, sen ne edip bulan iyilinden geçecek? Ne edip bulan pokunu aşacak, ne edip bulardan üstün çıkacak? Ne edip buları dünya paş edecek, ne edip halkara cemiyetçiliğine görkezecek? Sen aladan edecek adamlara ne edip görkezecek, ne edip suud edecek? Şey edip suud ediliyor. Hareket edip. Hareket edip açmalı da açıyor. Doğru. Boşluk ayıracaklar adını var mı? Nursultan. Yok minnettarlık bildiren Alamrat ağa. Öyle Katiyerlik. Gatiya da görünýär şuna bir ýagam TikTok'tan çykyp sana aýdyşyňa diýäli gepleşiň ýalam. O TikTok'um gaty köp gener ýagdaly men görýän ýene de gedek bir gedek gaýtalýan. Şu erkek kökmünde men telpek goýýan siziň şu taýda çydap her gün şu taýda göreşiňizi dowam etdirip oturuşyňyzy. Muň üçin ýene de bir gedek aýdýan biz näme etmeli diňe wajdanymyzy dinlemeli, wajdana gulluk etmeli. Bular yan kaýdyşyňy diýäli, käwat işden eli togat şok bolýar diýär. Men madamam aýdýan, men diňe wajdanyma gulluk edýän. Men wajdanymam halkyň agyrtyna ýanýa, gyýylýa. Men şo boýunça da hereket edýän. Mende başga instinkt ýok. Kim näme diýse diýsin, olara öz wajdanyna gulluk edýär diýmek şolaň wajdanynyň hili derejesi şon ýaly. Şolar şeýle guýulypdyr, şolaň fundamenti indi üýtdäp bilen o käbirleri. Käbirleriniň başa aýlanyp, käbirler oýnalyp häzir wagt edýän işine düşünen ok. Wagtler biziň aýdýan zatlarymyz olara da ýeter. Ina dek bir küçüknükde 2 ýyl mundan öň aýdan zadyňyz indi maňa ýetdi diýip bir aýtdy da, şo mafiýam ýa oppozisioner diýip ýatan birinji gepleşiňizi dinlämde men hiç bir hil düşünmedim. Geň gördüm, ananasym gelmedi şo aýdylýan zatlary. Indi men göz ýetirdim. Sag bol Allah'ım radaga diýen adamlar boldy. Şu indi aradan 2 ýyl geçendi. Şoň üçin iň bolmaganda şolar ýaly netije üçin bir etmeli. Goy bir adamyň gözi 2 ýyldan açylsyn, goy 10 adamyň gözi açylsyn, şu aýdylýan zatlaryň netijesinde ýöne bir
öz borcumuzy ýerine ýetirýär, ynsanlyk borcumuzy, öz wajdanymyzy öňünde dönüklük edem zok. Hudaýynyň ýanyna bolsaň Hudaýyň öňünde öz borjuny ýerine ýetirýär. Ova. Men goşçak zadım şu yerde şunun yanı alamata. TikTok'ta ova yamanam sabır gerek. Her heli adam doğru geliyor. Yöne şunun rezultatını biz yaman köp alıvotyrys. Öňem gepleşikler daýdyp berendim. 20 adam, 50 adam, 100 adam. Häzir biz 600-700 adam dinleýär we her gepleşikde täze adama çıkıp öz pikirlerini goşýarlar, ideýalar barada gurun edýärler. Adamlaryň gorkusy aýrylyp bar ya, meyvesini alıp otyr şoň üçin dowam etdireriz elimizden gelençeni göreşe. Sağ ol. Edýän işiňiz üçin taňry ýanky. Siz hem sağ olun. Hormatly dinleyijiler, ine görüşüňiz ýaly. Türkiýede iş alyp barýan Raýat Jemgyýetiniň aktivisti Gülsultan Taganowa bilen söhbetdeşligi Allah'ım rahat rahim falt bardy. Ünferip dinleýänimiz üçin köp sağ olun. Sağ olun vatandaşlar. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak ugrundaky işe sizem ýardam edin.